Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Ahliňize salam. Bugün sizlere derbede ýa-da cehennem kapysy diýip adlandyrılan gaz krateri hakynda gysgaça maglumat bermekçi. Taýýar bolsaňyz başlaýalyň. Türkmenistanyň Ahal we Daşoğuz welaýatlarynyň agyryçagynda emele gelen gaz krateri 50 ýyl bäri dowam edýär. Giňişligi 69 metr, çuňlugy bolsa 30 metrden ibaret. Nevit we gaz agtarış esasında meydana gelenligi bilinýär. Kanadaly bilim insany Türkmenistana gelmek üçin 2 ýyl resmi namalaryny taýýarladykdan soňra insan oglunyň ýaşap bilmeýän ýerinde de canly organizmlaryň ýaşap biljekligini isbatlamak maksady bilen bu derbede, ýagny gaz krateriniň içinde agtarış işlerini alyp bardy ve gaz krateriniň içinde ýaşaýan mikroorganizmlaryň barlygyny isbatlady. Gaz krateriniň haçan sönjekligi hakynda hiç kimiň maglumaty ýok. Sag bolun, dinleýänler üçin.